Islam diýmeň manysy näme? Sözlük taýdan. Sözlükde Islam diýmeň manysy näme? Diýär ki, ma'na kelimetul Islam huwa al-inqiyad wal-khudu' wal-'idhan wal-istislam wal-imtithal li emri al-amri ve nahyihi bila i'tiraz. Yani itaat etmek, boyun eğmek, boyun bolmak, tabin bolmak, özüňi tapşyrmak we buyruk berenin ähli buyruklaryna oňa garşy çykmazdan ýerine getirmek diýmekligi anladyar. Şu manyla anladyar İslam diýmek. Hawa el-inqiyad wal-khudu' wal-iz'an wal-istislam hemme näme? Şu manylary berýär. Boyun bolmak, itaat etmek, buyruk berenin buyruklaryny hemme diýen zadyny garşy çykmazdan kabul edip şoň diýene tabin bolmak, şol manylary berýär sözlük taýdan. Şol näme? Aslama fulan li fulan diýilende plana näme? Teslim boldy diýilende näme? Plana boyun boldy. Yani şu kökden İslam kökünden gelýän sözü işli ulanyp aýdylýar. Aslama fulan li fulan. Plana boyun boldy. Yani özüni tapşyrdy. Ve muslim, Musulman diýse Musulman diýip ulanýar. Türki halklar Musulman diýip ulanýar. Şu asli muslim diýili Arapçada. Musulman diýmek Arapçada muslim. Sözlük taýdan alsak boyun egen kişi diýmek. Boyun egen boyun bolan kişi diýmek. Muslim özüni tapşyran kişi. Bu sözlük taýdan manysy. Şeriatda İslam diýmek näme Musulman doganlar? Mana şunu biz hukman suratda her bir Musulman doganymyz, her bir Musulman şunu bilmeli, urýymyz, kiçigimiz, aýalymyz, erkegimiz hukman şunu bilmeli. İslamy dogry düşünmeli. Şuň kunna İslam düşmanlary, o bid'atçylar, dini ýoýmak isleýänler islamy insanlary dogry İslamdan uzaklaşdyrmak üçin İslamy ýalňyş düşünýärler. We İslamy ýalňyş düşünýärler berýärler. Şonuň üçin şol aýtjak zatlarymyz Musulman doganlar ýaxşy gulak asalyň, gowy belläliň, öwreneliň we bilmeýänlere de ýetirmeklige, eşitdirmeklige we nesihat etmeklige de näme gaýrat edeliň. Diýmek, her bir Musulman bilmeli şeriatda İslam diýmek näme? Şeriatda İslam diýmek näme? Yani biz dini manyda İslam diýemizde näme diýmekligi anladýar. Diýär ki, huwa istislamu lillahi bit-tewhid wal-inqiyadu lehu bit-ta'ah wal-bara'atu mineş-şirki ve ehli. Yani İslam'a şeýle bir düşündürüş beren ulema, alimler näme gysgaça şeýle bir tarif düşündürüş ki insan şunu eşidenne we şuna akıl edip düşünenne bilsin İslam näme diýmek. Diýär ki, tewhid bilen İslam diýmek, tewhid bilen Allah'ı birläp, yani tewhid diýmek Allah'ı birlemek diýmek. İslam diýmek diýär, tewhid bilen Allah'a tabin bolmak. Yani Allah'a birläp, Allah'a tabin bolmak. Itaat ibadet bilen Allah'a boyun eğmek. Ve şirkten ve Allah'a şirk koşanlardan saplanmaktır. Yine burada kaytalayan İslam diýmek diýär huvel istislamu lillahi bit tewhid. Tewhid bilen Allah'ı birläp Allah'a tabin olmak. Allah'a tabin bolmak. Vel inqiyad lehu bit ta'ah. Itaat ibadet bilen Allah'a boyun eğmek. Vel bara'atu mineş-şirki ve ehli. Şirkten ve Allah'a şerik koşyanlardan saplanmak, uzaklaşmak, ayrılmak, terk etmek şolar. Şirkten ve Allah'a şirk koşyanlardan, müşriklerden saplanmak.